Şeýlekime ýurdumyň daşary syýasat idarasyna aşgabatda sapar bilen bolýan Gana Respublikasynyň daşary işler we sebitlerini integrasiýa ministriniň orunbasarynyň ýolbaşçylygyndaky wekili ötlen duguşyk boldy. Söhbetdeşiň başyna iki ýurdun arasyndaky syýasat diplomatik, sowda, ykdysady, medeni we ynsanperwer urlaň giň girmini özara gatnaşyklary, hasam güýçlendirmek nukdaýy nazaryndan ýakyny iki ýurdun daşary syýasy idaralarynyň arasyna bolan syýasy geňeşmeleň netijeleriniň möhümdigi bellenildi. İki taraplyň hyzmatdaşlygyny häzirki gün tertibine aralyp maslahatlaşan taraplar Türkmenistan we Gananyň arasynda ykdysadyýet, sowda we senat pudugyny hyzmatdaşlyk giňetmek üçin bar burun mümkinçilikleri belediler. Taraplar medeni we ynsanperwer gatnaşyklary, şol sany bilim ulgamyndaky hyzmatdaşlygy güýçlendirmek barada araşdyrar. Söhbetdeşikliň netijesi boýunça Türkmenistanyň daşary işler ministrligi bilen Gana Respublikasynyň daşary işler we sebitlerini integrasiýasy ministrliginiň arasynda syýasy geňeşmeler hakynda tesbirnama gol çekildi.